Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Reşit Meredowyň Moskwada özüniň Russiýaly kärdesi Sergey Lavrov bilen gepleşik geçirmegine garaşylýar. Bu barada Russiýanyň Daşary işleri ministrligi ma'lum etdi, emma duşuň anyk tenesini anyklaşdyrmady. Ýatlatsak 30 mart 2 aprel aralygynda Türkmenistanyň hökümet agzalary Türkmen-Rus hökümetara iş toporunyň nowatdaky mejlisini geçirmek üçin Moskwa sapar edýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu toporuň düzümine täzelikde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary, ýokary gözükçülük idarasynyň başlygy, howpsuzlyk geňeşiniň agzasy wezipelerini bellänen ogly Serdar Berdimuhammedow hem goşdy. Rus Daşary işleri ministrliginiň 30 martda ýaýradan beýanatynda Lavrov bilen gepleşikleri Meredow bilen birlikde kiçi Berdimuhammedowyň hem gatnaşjakdygy bellenilýär. Rus baş diplomaty bilen gepleşikleriň dowamynda giňgerimli iki tarap bilen gatnaşyklaryň sowda, ykdysady, medeni ynsanperwer we bilim ulgamlaryna gönükdirilen aktual meseleler boýunça pikir alışyljakdygy habar berilýär. Mundan başga da beýleki meseleleri bilen bir hatarda regional howpsuzlyk meselesine, şeýle-de umumy wehimlere garşy durmak boýunça bilelikdäki mümkin çärelere aýratyn üns beriljektigi bellenilýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi Türkmen delegasiýasynyň Moskwa saparynyň çäklerinde 31 martda Russiýa Federasiýasynyň hökümet edaralarynyň ýolbaşçylary, şeýle-de sowda, ykdysady, energetika, hime senaty, owu hojalyk we medeni ynsanperwer puduklary boýunça iş alyp barýan iri kampaniýalar bilen iki tarap bilen gepleşikleri geçirendigini ma'lum etdi. Bularyň hatarynda Russiýanyň saglyk saklaýyş ministrligi, Sberbank, Kamaz, Gazprom, Lukoil, Neft gaz kampaniýalary, şeýle-de döwletiň eýçiligindäki Mir we VGTRK habar kampaniýalary galy bersede Moskwanyň çyrky hem bar. Bu aralykda 30 martda Prezident Berdimuhammedow Daşary işleri ministri Meredowa we beýleki degişli türkmen ýolbaşçylaryna Rus tarapy bilen 10 töweregi ilalaşyga gol goýmaga ygtyýar berýän buyrug çykardy. Bularyň arasynda biologik howpsuzlygy üçin etmek meseleleri boýunça özara düşünişmek hakynda ähdnama, şeýle-de saglyk saklaýyş, gümrük, statistika, bank pudoklaryna dagy degişli dokumentler bar. Russiýa koronavirus çäklendirmelerini garamazdan iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň üsýandygyny aýdýar. Maglumata görä 2020-nji ýylda ýurdun Türkmenistan bilen sowda dolanşygy ondan ozalky ýyl bilen deňişdirilende 39,6% artyp 970,2 million dollara ýetipdir. Şeýle-de häzirki gün Russiýanyň ýokary kujaýlarynda 36 000-den hem asy türkmen talibynyň bilim alýandygy nyktalýar. Russiýanyň Daşary işleri ministrligi beýanatynda Türkmenistanyň ilkinjileriň hatarynda koronawirusa garşy Sputnik V we Epivac korona vaksinalaryny hasaba alandygyny, şeýle-de 2019-njy ýylda ýurdun türkmen gazyny täzeden satyn alyp başlandygyny belläp geçýär. Sol bir wagtda synçylar, sol sanda hökümet tanqidçilary Türkmenistanyň soňky ýyllarda daşary siýasatyny ütgedip barhakan Russiýa garaşly bolýandygyny, munyň ýurtdaky ykdysady kynçylyklar şeýle-de hökümet başlygyna bolan ynamyň azalmagy bilen baglydygyny öňe sürýärler. Şeýle-de Kremliň Aşgabaty gaýtadan öz täsirine getirmek üçin Sewitdäki terrorçylyk howpyny, türkmen ýolbaşçylaryny oňa göz yummakda aýplamak usullaryny hem ulanýandygy bellenilýär. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň 8 aprelinde ýola goýuldy.